Gül qadrin bılbıl bilir. Gülün seske atmaha quyaşqa öpkeleme, üdüňe öpkele. Digen maqallar halkybyzyň eligilikden maturlykka, tabiatga mükibben bolup yaşawyna işara. Abiyalil rayony Kulsym awlynda gümür etýäse Gülsine Weli Ahmet kızıla üden bilgenden seske österge yaratdy. Maturlykdy köre bilew eseýimden küskendir, Timileyim hanım. Şogala kadirli kişiniň yaratgan türlerine üstünlük berige tyrşa. Hem başkalarga la бұл güzellikti üleşe. Barlyk bolgan ösemliklerde, hatta böjekler de meňe zikir aýtyp ýörýärdi. Ulardy men şunuň üçin barlykka keltirgenmin diýip Allah Taala aýtdy. Muna ul kişilerden tabiatda yaratywy Allah Taalanyň bergen dur bulegi bitindi ul. Allah Taala nindegine selskeler barlykka keltirmegen, nindegine töste ýok, nindegine alardyň Böte bulgan üsemliklerde Allah Taala aýtgan men sizge awru berermen. Şul awrudardy meniň üsemliklerimden ediletigen. Muna ul seskeler maturlyk gana keltirmek, hatta kişilerge şifala berirler. Kişilerde dawalaylar da. Onuga karap da kişi hoklanyp, kuwangan wagtda her bir közenek şatylan şul wagtda kişige dawa bara. Ben beleke saktan eseýimde seskeler yaratdy. Eseýimden yaratgan seskehi oşo balzamin seskehen. Men odak edilip tabyp aldım. Elhamdülillah Rabbil alamin. Mana bu kına seskehe diýer bizde. Oşulay her bir habagy boýlap boyuna ul 50 santimetrga tiklim beýiklikde öse, boyuna seske. Awuldarda kişilerden baksalarında häzir elhamdülillah Rabbil alamin seskeler köp itip üstürler. Türlü birihinen birihi kızışıp üstürler. Tezire töplerinde nindegine seskeler yok. Häzir mümkinçilikler köp. İnternet aşa alırga mümkin, poçta aşa alırga mümkin. Karap ninde intileýhin, ninde yeňil üstürüge yeňil bolgan üsemlikler köp. Kimge ninde tiley? Türlühün mümkin üstürerge. Şulay etip mına üzen gene kıwanmaýyň, başka kişilerdi kıwandyrahan. Üsep ketken wagtda seskeler alar şolay üsep oturlar. Bütün bolan üsemlikler Allah Taalaga zikir aýtyp oturar. Zikir digen söz ul eske alyp. Rusça etkende paminание. Allah mına şolay aýtyp biz seskeler üsterip, seskeleri üsep oturgan wagtda biz Allah Taalany eske alypyz. Mına nitiklim Allah Taalaga biz Allah Taala bizge şul tiklim mümkinçilikler rahmet ýerge bergen inşallah. Elhamdülillah Rabbil alamin. Şol demelerde, şol mümkinçiliklerdi faydalanaýyk. Özübiz kıwanaýyk, kişilerdi şatlandyraýyk. Seskeler üstüreýik, üsemlikler üstüreýik, türlü yemiş ýelekli seskeler üstüreýik, agaslar üstüreýik türlühünen. Häzir mümkinçilikler bar. Ýylaýakda üsken üsemliklerdi le injir, mindal, grek setlauge, türlü bolgan mına ýylaýakda gana üsken üsemliklerdi le beziň ýakka ýaraklaşdyryp elhamdülillah Rabbil alamin galimdarbyz matur etip üstererge mümkinçilikler buldurgan. Şulardy biz faydalanyp her biribiziň baksalarynda güllemeler, türlü seskeler üsender. Roza seskeler biziň höýükli peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem roza seskehini nyk yaratgan. Kyzyl roza seskehini yaratgan. Hem şu roza seskehine men de balasaktan gaşykmyn endi. Roza seskeleri alardyň Muhammed peýgamberimizden roza seskehiniň ýesi ankyp durgan. Onuň tirihiniň ýesi roza seskehiniň ýesi bulup şunday temli ýes sygyp durgan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Şoga biz bütün özübiziň halkybyz menen de, bütün gamellerimiz menen de höýükli peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemge okşarga tyrşyp. Şoňa üçin egerde biz roza seskelerini da üstlerine ýek, biz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemge bolgan höýübiz bulup inşallah Allah Taala bizge Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemden şefaatini ber ahiretde inşallah. Allah Taala şul tiklim büyük, şul tiklim rahimli, şul tiklim ýomart, Bizden saqqana qıvırlauğuz ýeti Allah Taala bütün yardamlaryny ýiberge edirdir Allah Taala etken. Hez miňe bir adım atsaňyz men hezge karşyňyzga ýugurip gelermin digen. Hez miňe ýugurhaňyz men hezge osup gelermin digen. Elhamdülillah Rabbil alamin. Şunuň üçin Allah Taalaga ýakynayuga mına tagla bir mümkinçilik üsemlikler üsteru. Şol teklim özüňde şatlanaň. Allah Taalanyň rizalygyny alaň. Bütün bolgan kişilerdi kuwandyraň. İnşallah barhygyzyň da üsemlikleri matur bolup sender. Seskeleri matur etip seskeler
сәскәләр атып ултырһындар, емеш ағастарығыз емештәр биреп ултырһындар. Ил йорттарыбыз тыныч, дөньяларыбыз имен булһын. Иншаллах. Гөл яраткандың күңеле пак, уйдары яқты була. Яшеллек мәрхәмәтле, яплы, егәрле кулдарда гына үсә ала шул. Исеме лә исеменә тура килеп тора бит әле. Гөлсинә гөл гайрәте дигәнде аңлата. Шугалырда матур кәсебенән, сәскә, бакса багудан һис ялыкмай ул. Киресенчә, был шөгыль күңелен үстерә. Гүзәллеккә гашыйк булуы Гөлсинәне генә түгел, тирә яндагыларны ла бәхетле итә.